Akajan, tur gap kakılya. Saat neçe wagt? 10 bolup gelýär-de. Akmuradyň çagalar dur baryp edin açlany. Way gowlup gola görsinne. Gowmugy, gelin geçin. Ýary gije näme işläp ýörsiňiz diýsene. Asuwryç. Näme ol gowlukmy? Biziň günümüz gün näler bäwulşan. Agay mene nerden başlajagymyň bilemok. Halis şydamok günni. Günne günümüz uruş. Öýden çykaryp goýberýän wagtyna seret el günnenem çekinenok gyzol. Näme ol gyzaňa aklyna nadaşyp ýörümkä? Biz bilmedik jinsiýet gödäde. Kakajan gözüm gurlaşyp göräýsin bolmasa. Kakam bizi gowaranok. Beýdime gyzym. Yöne eceme gıygyp dur. Gözüm görmesin neydi ecemem ağladı. Hov ağam. Salamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Toydansa da gelmegiň eýgelipdir da herne. Genjem dağam gowmy? Gow Hudaýa şükür. Sizinkiler gowmy? Bizinkilerem gowy Hudaýa şükür. Nädip bilen gowdumy? Näme bolýar ağam? Sen aýt näme bolandy? Hemme zatdan habarlaýdy. Biraz denemen etdik. Ütgöşk bolan adam ýok ağam. Öz tasap ata söýlerine gitdi. Gitme diýsem hem dinlemedi. Akmurat! Näme ýalan sözleýär? Diýjäň bir wagty bize geldi çagalar. Sana akşama çeýin wagt berýän. Çagalan ýygyna. Düşündiňmi? Düşündüm ağam.